2009-yılın 27 awgustunda men Belarusiya şäheriniň Belarusiýa döwletiniň Minsk şäherine okuwa gittim. Belarusiya Nasionalny Techniski Universitet Teknik Universitetine. İki sapar ilk narxoda tapşyrdım, narxoda ýykyldım, soň polite tapşyrdım, politten ýykyldım. Şeýdem daşaryrda birazjyk pul ýygnap ödüm. Enatam ejem gyzyllaryny satdy, ödüm afisant bolup işledim 800 jere $1000 aralygynda pul ýygnap, galanlaryny ondan bundan toplap, haçanda bizim nemin radnoy kakamın doğanları var da 9 sanak mı 8 sanak doğanı var. Şolong giden sığırları, koyunları var. Şolary pul sorapdyk da kardyna. Şolarym hatta bermediler. Şoň üçin ejem janyň jany sag bolsun, insan gyzyllaryny satyp men Belarusiýa şeýdi okuwa gittim. Belarusiýa okuwa baran döwrümden birinji wagtdan uje hereket başladym. Sebäbi men kellämde nämedi? Indi kil okuw pulu bolmaz. Şoň üçin eýem hereket edip başlamaly. Özüm kyn fakultetlaryň birine girdim. Промышленное гражданское строительство, ПГС diýerler, inžener строитель. Iň kyn fakultetlaryň biri 32 000 okuwçy okuýady universitetde. Iň 32 fakultetiň içinde de 16 fakultetiň içinde de iň kyn fakultet guruluş fakultetidir. Ýöne men okuýadym hem işleýärdim. Gecelerine kalyanşyk bolýardım. 16-17 kalyan o döwürler nasıl olsam yok, diňe kalyan raskrudy edýärdim. Şeýdem bokurdan sesler gitdi, şuma adam şoň agyr derdileri, şuma adam barda şu tarapy şumat bildirip başlady da. İkinci apşagada men oğlumlar bilen goşulyp 4 bolup ýaşadyk. Goşulyp siralny maşyna alyp menim köp ulurak pul goşdum da siralny maşyna alyp oğlandan eşiklerini, gylyň eşiklerini getirýärler, ýuwýadyk. Bir kilesine 0.50-0.70 sent aradygyna ýuwýadym. 5 kilesi berýärdi, ýuwýadym. Soňradan susylkany berýärdim arayanda. Şeýdip herekete başladym da. Apşagada berdi biznes diýip adam oýdular. Apşagada ilki başta men birinji siralny maşynka goýan oglan, o şeýde biznes başlan oglan. Soň akşamlaryna kalyanşyk bolup işleýärdim. Soň kalyanşyk bolup işlemden soňra men kafeler, restoranlara 50-50 kalyan koyup başladım. Mesela bir kafeli etnikte diyelim daşarısını baryadım, men şu kalyanı koyacak, şun bakası diyelim $50, $25 senki, $25 menki. Şeydip ılalaşadım, etniklerde koyadım, şeydip biznese başladım da köpürek. Allah canına şükür. Hemme yerde ayana harekete bolan bereket bar da. Bizim o Türkmen oğlançıklığımızın kanına şunyalak işengirlik telekeçilik bizim mekbirimçe kanımızda vardır mı kalyan? Sebebi benim Türkmen köpesi gen alyadı işte neydi bunun yalık vatları yetişen. Haçanla karnın aç vaatı ya indi kiyle sen oku pulum yok gelmeyeceğini bilyen baktım. Bize iyidine aç isteyen olup kayıtmak ulu avrayların birdi de elbet komşular gep ederler, ejem janyň awraýyny düşüren şo niyet bilen näme bolsa da okamaly, diplom almaly, gaýtmaly. Şeýle maksat koydum da. Şeýdim Allah'a şükür 15 türkmenlik bir iki sanak türkmen bolup maksimum gutordyk şo taý. Aýdyn 15 türkmenlik Belarusiýanyň iň kyn fakultetlerini okuduk. Belarusiýada näme bar? Wizyatka ýok. Ýa-ni egzamenleri wizyatka bilen ýatyp bolmaýar, diňe bilim bilen ýapmaly. 3-nji 4-nji kursda näçe islat etjek bolup molimlere ýalbaryp gaýrat edin, täden tapşyryn, täden çalışyryn. Akşamlaryna kitap okap, yatman, öwrenip şeýdip halal bilimde ýekece manat bir band egzamenda pul beren oglan däl. Sebäbi birinji oçura pul alan oklar Belaruslar hakyky çesne kalyk. Ikinji oçuram bolsa fakultetiň özü kyndy. Şoň üçin ýanky diýişim ýalak bu bolsa ikinci tarihim, yani durmuşum, näli ýagdaýlaryny geçtim ve nämeden başladım. İnşallah indiki videolerde 3. tarihimi gurrun beren ve aýdyp beren. Ýene bir gedem aýdan, men şu derece öz kynçylygym bilen, öz durmuşum bilen ýetdim. Birinji Allah Taala, ikinci bolsa öz
hereketim, bereketim bilen yettim de. İnşallah meniki videolarda bolup geçen istoriyalara gurrun bereyim. Yani näde eşik biznes'e geldim. Şu zatlar vardı, aytıp geçerim. Eğer de vakalar gıdıklı olsa plus koyun ya da gıdıklı deyip yazın komentarda. İnşallah meniki videolarda istoriyam vardı, devam edip aytıp beririm size. Kimde kim bilmeyen bolsa, men Ruh Vilent restoranında 2007-2008 yıllarda ofisant bolup işledim. Soňra Beýle restoranında işledim. Gawdana bilem okşmady, barmy ýokmy? Parahat restoranında işledim ofisant bolup. Men bilen ofisant bolup işen oglanlar we gyýlar meni tanýan bolsaňyz aşagda ýazdyň. Günne alýan pulumyz köne puly 100 000 manatdy. Ýöne 12 sagat aýgysynda durýardyk. Meniň niýetim hatda okuw turup, okuw 2009-njy ýylda oturdum. Biz 1990-njy ýyllar 1-nji 10 ýyllyga düşdük. Okuw turýançam nesip boldy, pul ýyňap, daşarýurda gidip okamak üçin. Men özüm maşgalamyzda işin обычный maşgaladan, uly pul ýok. Şoň üçin özüm öz okuw pulumy, daşarýurda okajak pulumy ýyňlap, gecelerine ofisant bolup, soňra ýene akşamlaryna galyp afarmlaýan zaly diýdim. Afarmlaýan zaly üçin mene de bir 20 manat berýärdiler. Käwagt afarmlaýan ýok bagty galyp pasoda ýuýadym. Gepim tömökkeri okuw kontrakty $1400 Belarusyda, 1400-1500 Ýene de uçak biletleri gerek, zat gerek, opşy $2000. Şonu ýadyma düşýär. $1800 mı $1000 ýyňlapdym. Galan puly ýetmän soň ejemin ulak halkasymy gül ýakasy bar eken, şonu satyp şeýdip men daşarýurda uratdylar Belarusya. Ejem janyň jany sag bolsun, şeýdip daşarýurda Belarusya ilk baş birinji вообще tohumymyzdan birinji bolup daşarýurda çykdym. Daşarýurda çykyp şu günler geçem soň Beýle restoranynda işledim. Parahat restoran var, şumat bilemek barmy ýokmy? Ruh Vilent restoran. Meni tanıyan oglanlar gyýlar, meni kim ofisant bolup işe gören günnemi tanıyan oglanlar bar bolsa, emma assalamu alaykum. Komentarda ýazyp bilersiňiz, berdi menem işledim, ofisant bolup sen bilen işledim diýip, belki siziň sözüňiz, siziň dakazatçylygyňyz bolar. Men o baý çaga tällä düşýänmi? Hemme dady birinji oçur Allah Taala kömek etdi, ikinji oçur özüm ýuwaş-ýuwaşdan ýykylyp kalyp kynçylyk çekip şu derejeye etdim de. Ne diýjek bolýan adymy aýdaýyn. Kim şumat kynçylyk geçen bolsa, birinji oçura sabrly bolmaly, ikinji oçuram окружениýany ütketmeli. Окружениýany ütketmek üçin kitaplar okap başlamaly. Haýty kitaplar düýün sowet beripdim. Думай богатей, подсознание может все, бедный папа, богатый папа, самый богатый человек в Вавилоне. 4 kitap, основа, просто основа. Şoları okusanız, birazcık düşünceňiz giňek başlar ve уже ýuwaş-ýuwaşdan окружениýaňyzy ütketip başlarsyňyz. Окружениýa ütkemeýänçe, beyni düşünce ütkemese, hiç açan hiç sad edip bolmaz. Boş wagtyňyzy TikTokda geçirmeň, peýdal zatlar edin. İnşallah siziň hem üstünlük diýmek näme? Üstünlük diýmek ol bir sabrly bolmak we özüň jylanýaň bilen öňe gitmek. Şol jylanýaňy öňe gitmek. Egerde bir dagda garaşsaň, Allah Taala berer diýip otursaň, ýatan öküze giýim ýok diýär da türkmenler. Şonu ýaly bolmaýar. Birazjyk hereket etmeli. Herekete bereket diýişini bar ýa. Meniň durmuşymy köpüňiz bilýän näleňiz, näle agyr günlerden geçdim ýöne şuň berlek geçeýin. Ýanky diýişim ýalak, men ofisant bolup işledim. Özüm okuw pulum ýyňladym. Ejem jan soňky gyzyllaryny satyp meni daşarýurda uratdy. Janlar sag bolsun ýanky, inatamadım. İnşallah bundan beterem motivasiýa videolary aýdyp geçerim. Ýanky diýişim ýalak, beýniňizde kelen pikirler ütketmek üçin o kitaplar okan, ýanky boş wagtyňyzy TikTokda gidirmeň. İnşallah hemme adamyz urna bolar. Janyňyz sag bolsun. İnşallah görjäňiz gowy bolsun.
soňky şu açık orkeşek zadım. Eger de kimde-kim bizim abarodumuz görecek bolsa, Empastats, Wildbox, biram analitik servisler var. Yani Wildbox'ın satışını görüp bilersin. Girip tamamlamak için yapıyordum. Biz 4. 5. yerde duruyoruz. Oğlun ışıkların arasında zaten 80.000 satıcı var. Aylık 100.000 oğlu ışık satıyoruz. Şimdi şu tayda abarodu görürsünüz. Aylık abarot примерно 2-3 milyon dolar. 2-3 milyon doları 10K köpeldim. Neçe oluyor? 2'ni 10K köpeldim 14 oluyor. Ben orta çaldım da 12 milyon deyip düşünen mi? Yönü şu pulcugumuzda yok. Sebebi ne için? Biz şu an kayıtan köp belgelerimiz var. Kampanya Amazon'um 5-6 yıl veya minusta olan sebebi kampanya ösüye, şu ösmeğin için sen yine pul yatırıyorsun. Onu abarotun oluyor. Ondan neyme gerek bunyalık iş, neyme gerek bunyalık köpüңiz krediyanız şol pul jugda olmalı. Yok, kaytam kampanyada şuma 1 milyar 12 milyon dolar edibem belgeleri var. Neyme belgeleri var? Diken fabrikalara belgeleri var. Mataçlara belgeleri var. Aksesuarlar getiriyenlere belgeleri var. Kampanya aylık 95.000 100.000 adet mal satmak için yani 100.000 adet eşik satmak için yani şu tavar dikmeli. Bu tavar 100.000 dikiliyince ikinci zapas 100.000 gelip yetişmeli. Düşünüyorsunuz mu? Düşünüyorsunuz deyip ümit ediyen. İnşallah birazcık düşünüreyim mesela köpsi krediye boş milyonerler, boş milyarder. Diysem hem şonyalak borç geçe eğer de siz ne lisem kam şunun manasını düşünmeseniz köpsünün yine bir dem kamil marketi bellek geçeyin, başka marketler bellek geçeyin. Onun o için başka abarotlar var. Şu an mı? Şolar ödlerine milyarder, milyonerim deyip bilir. Yöne sögden aktif ve pasif var. Şunun arasında pozisyonda salda olmalı. Şunla inşallah kampanyan olatın narkosiyada, birjadan daşarı narkosiya. Şunun için düşünüyorsunuz ümit ediyen bizim olsa investorun gözlüğüne sebebi kampanyanı beter kaldırıp biliyoruz yönü tavara pul yetişen o. Tavarın dikilmesi primerna bir aydan bir yarım aya gidiyor. Tavar dikilmesi nezareten tamamlanmıştır. Şu öz markamız tavar dikilmesi, getirilmesi, barkod koyulması, etmesi medada bir yarım ay sürüyor. Şunun için постоянно дефицит денег pul yetişen o sebebi şol tavar satılıyor ve biz şu an mesela 100.000 stok değil 200-250.000 stok aylık satıp biliyoruz. Sebebi biz o reklamadan düşünüyoruz. Val birisin Azon'un yönü pul yetişen o. Halal yollarını gidiyoruz. Gece gündüz Allah Teala'dan dileyiz. Allah can yolumuzu aç. Bilavetirden qoğrap saklı. Yine şun yanak. Yine buradan bellek geçeyin. Şopul juğda yok. Hem de tavarda abarottu. İsteseniz Empastats Wildbox'u barlap geçip bilirsiniz. Yeni buradan bacan Empastats Wildbox. Canınız sağ olsun. Görüşünüz qoğu olsun. İşinizde, durmuşunuzda üstünlük. Elmede ama ödünüzü oğuca seyredin. Köpürek kitap okan, biznes kitapları ve akrujenyanızı ütködün. Akrujenya, yani terikeçilerin yanına gidin köpürek. Birbirinize kömek edin. Şu anda inşallah halkımızın ekonomikası inşallah bundan beter bilende kalır. Prezident bunun canı sağ olsun. Yaşlara kollağı veriyor. Göreceği olsun. Erteniz hayırlı olsun doğanlar ve kardeşler. Moskva'da saat Şubat 10 işe geldim. Moskva'nın havası 3,5 derece aralıkta. Türkmenistan'ı görüyorum olayım. 30-35 kepti de seridiyen. Aslında Moskva şunya hava gelir deyip fikir ediyorum. Şunyalık kolleksiyaları, şu hem eğilimdeki datları ödümü döndürüyoruz. Marka tamamlayacağız. Biz şu matne Ştay'da magazinim var. 600 kvadrat metre. Ştay'da
köplen şumat online'a geçtik. Wildberries ve Amazon şol websaytlarda, marketplace'larda satıyoruz. İnşallah canın sağ olsun. Görüşmek üzere olsun.